Merkezi Aziya döwletleriniň liderleriniň sammitine Türkmen prezidenti gatnaşmaz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Merkezi Aziya döwletleriniň baş tutanlarynyň Astana şäherine geçiriljek ilkinji sammitine gatnaşmaz. Bu arada Sputnik Täjikistan neşri Neytrany Türkmenistan gazetine talgylanyp habar berýär. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň ýazmagyna görä Türkmen prezidenti 2 martda geçirilen hökümet mejlisinde Gazagystanyň paýtagtynda geçiriljek sammit barada habar berip, ozal gazanylan ulalaşyklara laýyklykda öňne boljak foruma Türkmenistanyň wekiliýetiniň gatnaşyk aýdypdyr. Gurrun edilýän sammit Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew hemde Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýowyň başlangyçlary bilen Nowruz bayramynyň bellenýän günlerini gabatlap Gazak paýtagtynda geçirilmegi gödöňünde tutulýar. Ýatladyp geçdik Merkezi Aziýanyň liderleri mundan ozal Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy garaşdy döwletleriň arkalaşygy ýaly guramalaryň ýygnaklarynyň çäklerini resmi däl görnüşde duşup gelýärdiler. Şeýle-de Merkezi Aziýa ýurtlarynyň baş tutanlary 2006-njy ýylyň 2-nji sentýabrynda Gazagystanyň paýtagtynda resmi däl görnüşde duşupdylar. Şonda bu duşuga Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň hemde Özbegistanyň prezidentleri gatnaşyp, dürli meseleleri şol sanly ykdysady ugurlar boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşypdylar. Türkmenistanyň ozalky prezidenti Tapar Murat Niýazow hem şonu Edil Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly agzalýan sammite gatnaşmany Merkezi Aziýany ýakyndan ýygyrlaýan käbir synçylaryň aýtmagyna görä soňky ýyllarda agzalýan ýurtlaryň arasynda regional hyzmatdaşlygy ýygjanlaşdyrmak boýunça käbir oňyn ädimler göze iýilip başlady. Mysal üçin regional gatnaşyklary päsgelçilik döredip biljek ýagdaýlar hususan regionaly käbir ýurtlaryň arasynda serhet dawalary boýunça öňe gidişlikler gazanyldy. Özbegistanyň hemde Kyrgyzstanyň arasynda uzağa çeken serhet dawalarynyň agramly bölegi 2017-nji ýylyň başynda iki ýurdun prezidentleriniň arasynda gol çekilen ulalaşyklaryň esasyny aradan aýryldy. Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýow 2016-njy ýylyň sentýabr aýyna ozalky awtoritar prezident Islam Kerimewiň ölümünden soň hökümet başyna geçip, goňşy döwletleriň arasynda ysnyrşykly gatnaşyklar ýoly goýmak üçin käbir tagallalar etdi. 2017-nji ýylyň 11-nji noýabr güni Özbegistanyň Samarkand şäherinde Merkezi Aziýada howpsuzlygy we durnukly ösüşe bagyşlanan BMG-nyň himayatyna konferensiýede eden çykyşyny Gazagystanyň Daşary işler ministri Kayrat Abdurrahmanow Merkezi Aziýa ýurtlarynyň liderleriniň arasynda Astanada sammit geçirmegi teklip edipdi. Konferensiýede eden çykyşyny Abdurrahmanow Gazagystanyň Merkezi Aziýada we Awganystanyň parahatçylygyň, howpsuzlygyň we hyzmatdaşlygyň nusgasy bolan regional zonanyň döredilmeginiň tarapdardygyny belläpdi. Samarkandda geçirilen maslahatda Özbek prezidenti Şavkat Mirziýow hem Nazarbayewiň bu başlangyjyny goldap çykyş etdi we goňşular bilen has ýakyn hyzmatdaşlygy esaslanýan ösüşiň täze tepkitlerini gazanmagy maksat edinýänliklerini aýtdy. Ýatladyýar, mundan ozal Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2018-nji ýylyň mart aýynda Özbegistana sapar etjekdigi ma'lum edildi.